Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban dinleyijiler. Men önkü şu bildiriş berişim ýaly çağlaryň terbiyeti barada, çağlaryň psikologiyasy barada, ähli ýaşdaky çağlar barada, günnelik bolup geçen narlar barada da hem gurulm etmekçi bu gepleşik ne şu gepleşiň birinji sany diýip hatap edelim. Neden beýlerim? Şu gepleşigi soragy jogap arkaly etmekçi. O soragy jogap ýa-ni gün efir ýagdaýyny etsek, onu her biriňiz soragy berip bilersiňiz, soralaryňyzy da jogap alyp bilersiňiz. Inni adamlaryň näme üçin gün efir etmeli ýanym sebäbi meselem gepleşigimiz 100 san adam görýän bolsa, şol 100 adamda 100 sany soragy bolup bilýär. Hersinne bir soragy bolup bilýär. Eger 1000 adam bolsa, onda 1000 sany soragy bolup bilýär. Wagtymyzyň bolluça soralaryňyza da jogap berers. Emma şu birinji gepleşigim bolan üçin men bunu gün efir etmän, ýazgy üstüne ýazgy görnüşde edýän. Inni çağa meselem dünýä inen günden başlap terbiýe şo günden başlanýar. Nähili başlanýar? Meselem ayal adamyň göwrelligi 3 bölege bölünýär. Birinji trimestr, ikinji trimestr, üçüncü trimestr. Şol üçüncü trimestrden soň ýa-ni çağanyň dogulmagyna garaşylyp başlanýar wagty ýakynladygyça. Çağa doğuruş öýünü meselem çağa dogulmy, dogulanmadyny çağany pediatr doktoryň eline tapşyrýarlar. Pediatr diýmek çağlara seredýän Lukman. Ýa-ni dogulanmadyny göwge kesilenden soň çağany şol çağa doğuruş öýünü günümel pediatr işläp başlaýar. Ýa-ni çağany gözden geçirip başlaýar, gerekli etmeli işlerini edýär. Agramyny ölçenýär, o zatlaryň hemmeti zapis edilýär. Ýürüti ýa-ni historia balezni ýa-ni çağanyň doguluş hakyndaky kartasyna ýazylyp başlanýar. Inni şol günden başlagym ene bilen ýa-ni esasanam birinji çağasy bolan enelere düşündürüş işler geçirilýär. Inni Türkmenistan barada aýdamda şol düşündürüş işleri hökman geçirilämeli. Emma daşy ýurtlarda bu zatlar awtomatik görnüşinde her bir medistra gelip ýa-ni ene bilen ýa-ni pediatr bolsa da ene bilen gelip her kim öz gedekli gedegine gelip öz geçirmeli, aýtmaly, goýmaly zatlaryny aýdyp gidýärler, düşündirip gidýärler. Eliňe bolmasa ýa-ni CD getirip gidýärler, telewizora sokup berip gidýärler. Her kim yatan palatasyna telewizor bolýar. Şo telewizorda çağalara nähili unnamaly, nähili emdirmeli, nähili aşagyny çalışmaly hemme zatlary şol videoda ýazylgy, şo video arkaly düşündirip oturman eline ýa-ni enäniň komnatyna gelip video sokup gidýärler, ýa-ni CD. Ondan şol CD arkaly ýa-ni sesli ýazgylar görüp bilýärler eneler her biri. Inni opty ýok, tejribesi ýok eneler, ýaş eneleri esasanam gerekli şu diýen görüňlerimiň hemmeti esasanam birinji çağasy bolan ýaş gelinlere degişli. Ondan soň tejribesi bolmadyk, ýa-ni bir çağasy, 2-3 çağasy bolan ayal maşgalalary da degişli sebäbi olaram köplenç özüniň bir çağa dograndan soň kän bir şu zatlara düşünmezligi, ýa-ni tejribesiniň ýoklugy, diňe çağany dogurup ekläp saklamaly, garny doýurmaly, egin eşigini alyp bermeli, şeýdibem şul günnelik gaýtalanıp duran zat eneleriň köpüsi şunu normal terbiýe diýip hasap edýärler. Emma beýle del şo ýan gaýtışmaly çağaň dogulany gününden başlap
terbiye şondan başlayan. Şondan başlamalı. Sebebi günlük yankı inen durmuşunu da yankı kalkan durmuşunu da her gün bir ütköşüklükler bolup başlayan. Çağı bir öýde peýda bolan gününden başlap her gün bir ütköşüklükler bolup durýar. Indi birinji 2 aýyň dowamyny buňa ýaňy käde bolan çağı diýip aýdylýar. Kaýaçynny. Ýaňky rus dilini aýtsak nоворожденный ребёнок. İnglisçe bolsa newborn. Indi ýaňky çağa ýaňy bolan çağı 2 aýaçynny möhlediň içinde 2 aýaçynny 60 günün içinde şoňa käde bolan çağı diýilýär. Ondan soň ýaňky grudniçok diýilýär rus diline. İnglis diline infant diýilýär. Türkmençesi bolsa ýaňky süýdemýän çağı diýip aýtsak bolar. Indi ýaňky bu gepleşiklerimiz birinji gede gedýän, birinji sapar edýän şu gepleşigi. Bu gepleşikler diňe ýene atalara degişler. Bu gepleşikler ýaňky çağlar bagynaky pedagoglara da degişli. Ýaňky enekelere de degişli şu ýerde işleýän. Şu ýerdäki çağlar bagyna başga nähili işler barym bolsa şolaryň hemmesine de degişli. Ondan soň mektepdäki pedagoglara da degişli, mektepdäki psikologlara da degişli. Indi men özüm professional psikolog däl, ýöne köp üstüne şulaklaryň üstüne köp işleýän, köp okuyan size şu ýerde şu günden başlap elimiň degdiginden size bar bilýän zatlarmy, bar okan zatlarmy, eşden zatlarmy, gören zatlarmy hem durmuşda öz başymdan geçiren öz tejribelerimi hem siz bilen paýlaşmak isleýän. Sebebi bir adam bir zat bilýän bolsa, şonu beýlekler bilen bilmeýän adamlar bilen paýlaşmaly diýip düşünýän. Diňe özüň bilip aňryňda goýmalylar, şunu bilmeýän halk bilen, bilmeýän ilat bilen paýlaşmaly diýip men şeýlerek hasap edýän. Sebebi şu wagta çenni biziň Türkmenistanymyzyň telewizionyalaryny ya radiolarını ya metbugatlaryny bular ýaldatlar çap edilip, görkezilip, halka düşünürilip durulanyk. Şol sebäpli şol inisiatiwany öz elime alaýyn diýip şeýlerek pikir etdim we şu günden beýlek şu ene atalara, pedagoglara, psikologlara umumy şu çağlar bilen işleşýän ähli işgärleri hem degişli diýip hasap edýän şu etjek gepleşiklerim. Indi ýaňky çağa doglandan soň ýaşlylar başlaýan, onuň ene ata işleýän bolsa, çağlaryny ýaşla berip başlaýarlar. Aýdaly käbir ene ata bir ýyl, 2 ýyl çağlar bilen oturýar, eneler köplenç çağlar ýürep, gürläp başlandan soň sajyga berýärler, ýaňky çağlar bagyny. Indi çağlar bagyny meselem ene çağlar bagyny, haýsy çağlar bagyna bererkem diýip pikir edýärler köp ene atalar. Onuň her kim öz çağatyny gowy sajyklara, gowy çağlar bagyna beresi gelýär. Şoň üçin birinji bilen siziň ene atalar size degişli. Siziň etmeli işiňiz çağamy da haýsy çağlar bagyna bersek gowy bolar diýen sorag size ýüze çykýan bolsa sizde diýmek siz çağlar bagyna baryp şu ýerdäki pedagoglar bilen gürleşmeli hökman, enekeler bilen gürleşmeli hökman, zawedüşler bilen gürleşmeli hökman. Egerde pedagoglar ya enekeler diýen bolsa size çağaňyz pampersi barmy, pampersini aýryp öz başlyk tuvalete gidip başarsyn, şu zatlary öwrediň pampersiz gelip getirin diýseler, ya üstü başyny hapalaman iyi biçip bilýärmi? Eger üstü başyny hapalap iyi biçýän bolsa, diýmek siz öwrediň ondan getirin diýseler, şo sajyga siz çağaňyzy eltip oturmaň. Ola ýam ýalňyş ýer. Eger enekeler, pedagoglar, ýaňky aýdaly zawedüşler, müdürler, sajyklar müdürleri, bular size alad etmäň, çağaňyzy özüňiz gowy sereder, pampersi bolsa pampersinden aýyrmany öwreder,
öz baştak tuvalede döwür ederiz, garşaga döwür ederiz. Arkayn getiriverin, hemme zat özümiz döwür ederiz diýseler, onu şol çağalar bagana berip bilersiňiz. Inni çağalary her kim men öz başymdan geçiren adam çağaň birinji tapar çağalar bagana berende çağa hemişe ağlap galar. Birinji günem ağlap galar, ikinji günem, üçüncü günem, dördüncü günem belli del. Näçe gün ağlap galjagy ýöne köplenç çağa öz öýünden daşarken çykyp görmedik bolsa, başga nätanış adamlar bilen kän bir günne yüzbe-yüz bolup durmadyk bolsa da, o ýagdaýda çağa üçin birazajyk stres bolýar. Şoň üçin kän gorkmalylar. Men atalar birinji sajyga beren onuň ağlap galsa diýmek ol çağanyň şowundan başlap durmuşyny bir täsin dünýä, bir ütkeşik dünýä başlanýar. Nätanış ýüzler, nätanış pedagoglar, enekeler, ýa nätanış çağalar, bularyň biri gıýgyryp ýatyr, çağalaň biri ağlap ýatyr, biri özüni pul çawurup ýerde çabalanyp ağlap ýatan bolsa, ýa biri aýdym-aýdyp gıýgyryp beren bolsa, bir ütkeşik bir dünýä düşünýär bolýar çağa. Şo ýerde çağa özüni goro gözläp başlaýar, bir özüni gaçyp atylga diýen bir goro gözläp başlaýar, näme etjegini bilmän. Olara seredip bu çağa da ağlap başlaýar. Ondan şu birinji sapar saatjyga beren günüňiz pedagoglar ýa nämeler enekeler size diýse, çağaňyz uzak gün ağlady, we bizden görmäň zat diýseler, diýmek ol şolar ýaly situasiýa düşüp çağa bu refleksni näme bolýar? Atvetni reaksiýa bolýar çağda. Ýankyzady çağa şeýle jogap berip bilýär. Bul gürläp bilmesede şol agyň üstü bilen ağlap, agyň üstü bilen öz-özüni köşeşdirjek bolýar. Ýankydaşda görünen bir goltgy, bir daşda görünen bir golla üsleýär. Şeý dip çağa ağlap başlaýar. Ol bir günem ağlap biler, iki günem ağlap biler, üç günem ağlap biler. Bir hepdelap ağlayan çağlar bolýar. Ýöne öýüňize getireňizden soň çağa meselem ağlap gelmege mümkin. Öýüňe gelenne gidenne de ağlap gider, gelenne de ağlap gelmegi mümkin. Eger ağlap bir sellemden soň goýsa, naharynda adam goýsa, ondan size şu bir kepden dowamyny täze sajyga berilenmekdi. Ýankaýdyşmaly çağa üçin ütkeşiklik bol. Daşda görä ütkeşik adamlardan dol. Şoň üçin öýe gelenden soň ağlamasyny goýsa, bir 10-15 minutdan soň ağlamasyny goýup, öňküsýaly iwitýän bolsa, öňküsýaly oýnaýan bolsa, öňkü gowurýan oýunjaklary bardyr öýün içinde, onam şolar bilen köp çağa bile ýatagan bolýar da, ýanky ýumşak oýunjaklar bar. Olar bilen bile ýatagan bolýar, bile oýnaýarlar, özüniň süýgüli oýunjagy da şa çağa. Ondan gowy ýatýan bolsa, gowy iwitýän bolsa, oýnaýan bolsa, diýmek sadece şol ýanky çağalar bagyny bermegi dowam edip bilersiňiz. Ýok, eger çağa her gün ağlap gidip, her gün ağlap gelse, gijelerine de 4-5 tapar, 10 tapar, 7-8 ýa 10 taparam gijelerine oýanyp, wägirip, ağlap, düýşürgäp, ýanky erbet bolup basyrgan tursa, ýa bolmasa da gowy iwitmän başlasa, işdäsi ketilse, ýa bolmasa da ýanky gowurýan oýunjaklary bardyr. Esasy şu çağalary öýdi rahatmy, rahat dälmi, bir zat biýmada edýäm edenok şonu bilmek üçin şu gowurýan oýunjaklary berseňiz, şol oýunjaklarynam oýnamasa, diýmek bul bir zatyň signaly, bir zaty aňladýar size, bir zaty duýdurýar şu çağa, menne hemme zatym yer we yer dälliýen size signal berýär. Diýmek o taýdan o çağany alyp galmaly. O ýere bermek bolmaz. Sebäbi siz çağany gitdigiçe kösärsiňiz. Onuň çağa gijek kiçilikden ýanky psikologik travma alyp başlar. Sebäbi enekeler gıýgyrýandyr, söýýändir, ýa gözüniň alyna başga çağalary urýan bolsa da o çağa menem urur diýip gorky dörýär. Şol sebäpli ol isterika girip başlaýar da çağa näme etjegini bilmän. Şol sebäpli ol bir hepde ağlap, gidenne de gelenne de ağlap, gijelerine de ýankyýaly ýatmasa, ikinji hepde de şeýletse o çağany bermäň otay. Täze öz çağaňyzy özüňiz eliňiz bilen ýanky ýere bir stresni ýere oklaýaňyzda. Şonuň üçin ýanky
o yer bolmaz, başgarak yer gözlemeli bolýaňyz da. Inni ýa-da dowam etsek, çağlar bagyna berilende çağa köp zat ýaňy ýadymdan çykaryp aýtmak şol rejim ütgüýä baran ýerinde çağlar bagyny öýüne görmedik ýaňky zatlary görýär, rejim ütgüýä, ol wagtly watyna iýmeli, tutuş gruppa bolup çağlar bolup hor bolup oturup iýip içmeli, stoluň başyna soň gidip elini ýuwmaly, o çağa nahardan öňüm soňum. Ondan soň wagtly watyna ýaňky bular her 2 sagatdan tuvalede gidýärler, garşaga oturup ýalar ýa tuvalede. Inni olan wagtly watyna her 2 sagatdan gruppaň çağlar durşuny hor bilen akdilýär, hor bilen getirilýär. Inni onun başga da ýatmaly bile hemmelerden ýatýan wagty bar. Öýüne 2 sapar ýatýan çağda bolýar da, sagat meselem 10'larda, 1'den 10'larda ýatýan bolsa, öýlen 2'lerde ýene ýatýar. Bol çağaň, kiçijek çağaň täbir 2 ýaşaýança şolar ýaly rejim dowam edýär. Asajiga baran bolsa, meselem gün ortany çen ýatanoklar iýip içip ondan soň ýatyrýarlar. Ýem şol arada çağa täze rejime girenden soň stres başlanýar. Näil stres başlanýar, ýa-ni wagtly wagtyna ýatyp ýören çağa gün ortany çen tagat 1-2 çen ýatmalar. Ýatanok. Muňa uyku tutýar. Ýene de aglap başlar. Şolar ýaly duruşny çağın, şo durmuşyny, şo kiçijek çağın, şo kiçijek durmuşyny birgiden ütköşüklikler ýerýär. Şo bir güniň dowamyny şo birgiden ütköşüklikler ýerýär. O taýda birgiden datma ýaňky bile gitmek, bile iýmek, içmek, ýatmak, turmak, tuvalete gitmek şolaň hemmeti täzelik şo çağlar üçin. Şo çağa üçin täzelik. Öňgörmedik zady bolsa. Inni ýaňky inni dowam etsek şu ýerde ýazyp alypdym, ýadymdan çykmasyn diýip. Eger ýaňky ýetişmel gijerini gowýatsa, onu iýip içen bolsa, gowam iýip içen bolsa, öňküsi ýaly oýnaýan bolsa, onu alat etmek gerek däl. Bir hepde ýaly ýa 2 hepde ýaly aglamak mümkin, soň öwrenşýär. Ýaňky öwrenşýär, ýöne baran sajigy gyzykly bolsa, onu çağa öýde durasam gelmeýär. Şo ýerde oýunjaklar kän, çağa kän, semýada meselem maşgalada bir san çağa bolsa, o çağa üçin ören ýürek gysgynç bolýar öýüň içi. Şoň üçin sajiga gidenini kim görmeýär käbir çağa. O ýerde oýunjaklar kän, çağalar kän, ütköşük oýunlar oýnalýar. Gepiň ispaty şo ýerdäki enekelerim, pedagoglarym käbiri meselem elinden geleni edip şu çağalary gyzykly bolar ýaly her hili oýunlar, her hili surat çekmek, ýene bir gyzykly zatlary oýlap tapýarlar. Meselem eliň bilen palçykdan neme bir figura ýasamak ýa surat çekmek ýa bolmasa aýdaly islenip ýa bir kitap okap berýärler çağalary ertekli sagatma sagat şol sajykda rejim bolmaly zatlar. Meselem bugün kitap okap berýäňiz, ertesi güni monitorda, ulakan monitorda multfilm görkezip bilersiňiz. Soňky onu inni ol bu zatlar men sana oturmaýyn, şu çağalar bagynaky edilýän işler men sana oturmaýyn. Ýöne şo gyzykly geçirmek üçin şol sajigyň asly schemasyny, asly sistemasyny bolmaly şu zatlar. Ol ýem şo vaspitaniýa terbiýe diýen adam şo ýerden başlamaly. Öýüne de bolmaly terbiýe, berilmeli dogry terbiýe. Ýaňky çağalar bagyna da şo gowy terbiýe berilmeli. Inni şol diýendim ýaňky gürüngeçlik geçirmeli çağalar bagyna baraňyzda çağaňyzy bermäkäňiz pedagog bilen gürleşip görmeli, inekezle gürleşip görmeli. Adamyň şol pedagogyň nähilligini görüň. Haýsy gruppa berilýän bolsa, berjek bolsaňyz şo gruppanyň pedagogy bilen, nänkesi bilen, enekesi bilen gürleşip görüň. Nähili mülaýym adam şol mülaýym aýalmy, ýaňky pedagog mülaýymy, mährlimi, çağaňyzy urman söwmän seredip biljekmi, şu zatlara seredin.
Yine bir yatlatacaklardım şu hiç açan çağağınızı sadece yani bereňizde hiç açan padar kadar eltip durma. Yani bir dol min çağama gowseresinip şol padarka öwretmeň pedagogum yani kanam hiç kimem öwretmeň. Zaveduşinim öwretmeň şoň ýalatlara. Sebäbi min çağama gowseresinip 8-nji martyna padarka etdiň ýa dowlaňyna padarka ýa ýene bir bayramçylyklarda bir şey dip dursaňyz ol birinçiden soňa waka o padarkaňyzy öwrenşýärdi. Her taparky elten padarkaňynyň gadry gaçyp başlaýar. Onuň bahasynyň gadry gaçyp başlaýar. Ýani gymmatlygyny bilmeýär. Soňa waka her elten adyňyz az bolup görünür gözüne. Şu alagan adam alyp öwrense, şu elten adyň az bolup durýar. Şoň üçin o padarka we DNA ýatdan çykaryň, diňe gowy ara gatnaşygy ýola goýjak boluň. Ýani pedagoglar bilen ýola goýjak boluň. Çağaňyzyň siz üçin gymmatlylygyny şolara duýdurjak boluň, şolar bilmeli şonu. Sen öz çağaň aladasyň edýäniň bilmeli, jaň edip durmaly. Ya arasında täze çağaň täze beren bolsaň arasında her 2 saat 3 saatdan kimem bolsa bir barp sorap dursun. Näýilim ýagdaýy öwrenşýärmi, öwrenşenokmy? Şular ýaly bir hepde iki hepde şeýle şu zatlary ýola goýjak bolmalylar. Iň bolmanyna hiç kim bar bilmese eliňizde telefonma, enekäň elinde de telefonma, pedagogyň elinde de telefonma, jaň edip sorap duruň. Ýagdaýy nähili iň bolmanyna sesini bir eşdeýin. Bolmasa da oynap oturan yerine size suratını alsın, yani nahari oturan yerine size suratını alıp koyuversin size. Siz görürsünüz. Öz çağaňyzyň ýani öýden alyp barşyny oynap oturkada ýüzi gözi kurşerik duranmy, keýpi barmy, keýpi ýokmy, oynap oturan bolsa ýa iyi biçip oturan bolsa aglap oturmy. Siz hemme adyny şu suratyndan bilip bilersiňiz. Öz çağaňyzy özüňiz gowy tanýaňyz. Ol ne suratını allarında han sen maňa seredip dur, ejeňe surat ýerjek diýip beýdip almalylar. Tötenleýin oynap oturka ýa tötenleýin suratyny almaly. Şol siz çağaňyzy bilen näme bolup geçýäni bilersiňiz. Çağaňyzy aşyndan göreňizden tanarsyňız. Keýpini ähilligini, keýpiniň nähilini. Ine şular ýaly ara gatnaşygy pedagoglar bilen ýola goýjak bolan sebäbi bu dogry zat siz ýani ýaly her günni jaň edip dursaňyz, her 2 saatdan bolýarmy, 3 saatdan bolýarmy jaň edip dursaňyz gaty gowy bolar. Ýene de bir aýtjaklarym, çağany bereňizde öwrenşýänçe ilki bir 2 saatlyk beriň. Birinji wagty 2 saatlyk beriň. Özüňiz goýuňda çağan daşarda aýlanyň. Parka girip oturuň ýa daşarda bir ýerlerde görünmän oturuň bir 2 saatdan gelip alyp gidiň. Her gün şoňalyk sagadyny ýa minutyny köpeldiň. Soň ertesi biri güni 4 sagada goýup gidiň. Soň 5 sagada goýum. Şoňaly edip ýuwaşlyk bilen öwrediň. Ýa-da birinji baran günüňiz goýup gaýtmaňda özüňizden bile şu çağalyň arasyna geliň. Siziň bardyňyzy görsün çağa ejemen bar ekeni, ýanymda ekeni diýer ýaly. Ana şular ýaly ýuwaşlyk bilen ýuwaş-ýuwaşdan öwrenişdiriň. Ýani sadece bereňizde taşlap ulak gün gaýtsaňyz ol katastrofa bolar çağa üçin. Inni ýene de bir zat aýtjakda şu ýerde çağa aýdaly siziň çağaňyz pamperslik edýär. Aýdaly 2 ýaşyň şenni pamperslik edýär. Tuvalede intaksiz öwretmediňiz. Öwrenmedik çağı bar ýa sadece şu ýerde eger siz çağa öz başda tuvalede gidip bilmeýän bolsa, öwretmedik bolsaňyz, diýmek birazjyk kösençlik görer o ýerde çağa. Eger nänkesi ýa şonuň pedagogy bir mähirli aýal bolmasa, mähirli işgär bolmasa, siziň çağaňyz kösençlik görer. Sebäbi bunyň pampersini biz aýyrmaly bolýas, biz seretmeli bolýas diýip, ýani çağa gaharlanyp ýygyrmak mümkin. Söwmek mümkin, sesine bat berip, nämçin sen balagyň hapalapsyň, eşigin hapalapsyň diýip, ýani ýygyrmaklary mümkin. Ine şol sebäpli
diýendim men ilki pedagoglar bilen gürleşiň çağany bermäkäňler, näil heretjeklerini öňünden bilim. Ýok, özüme de göre ders diýseler, onu arkaýyn bolsaňam bolýar. Inni şu ýerde ýene bir aýtmaladym. Yine aýtmaladym inni şu ýerde gadyrly watandaşlar bugünkü gepleşigimi men şu ýerde tamamlaýyn ýöne endiden beýlek soraw jogaply etsek has bolar diýip düşünýän sebäbi her biriňiz şu gepleşigi gören her bir watandaşlarymyzda esasanam ene atalarda enelerde soraw döremek mümkin. Eger sorawlaryňyz bar bolsa şu kommentariýa şu videoň aşagyna kommentariýa ýazarsyňyz inniki gepleşigimizde o sorawlar üstüne durup geçeriz. Hem her bir adamyň sorawuna jogap berjek bolaryn. Ne şeylerek vatandaşlar bollugyndan gün efir etsek bolarym kadiýan hem sorawlaryňyzda siziň sorawlaryňyza jogap berer ýaly. Men ne ýankaýdyşmaly men bir professional psikolog däl, emma şol uğurdan men gyzyklanýan, gaty gyzyklanýan, köp zatlar okuyan, köp zatlary dinleýän, görýän, online özüm platny, ýani tölegli kurslar alýan, şolarym şu bilýän öwrenen datlarymı men siz bilen paýlaşaýyn diýen. Gadyrly watandaşlar, bolýa ony ende de görüşürüz. Hoş sağ olun.